Bismillahirrahmanirrahim. Hawas enjirde bar. Allah'dan enjire kasam ýatlýar. We tin. Kasam bolsun tine, enjire. Hawasy nämende? Iň awal hawasy enjiriň tebiýeti germ. Enjiriň tebiýeti näme? Germ, yssy tebiýeti bar. Mesela enjir tarama bişiyor dämi? Zimistanyň miwelerinden bol. Insan ki, eger waken soga sok öten bolsa, üşün bolsa, zukam bolan bolsa, onda zimistanda enjir istifade etse, enjir Ol ynsana hatymdan faýda berýär. Näme üçin? Enjiriň germi, näme, tebiýeti germ yssy, lihaza zymystanda iýilýän miwe zymystanyň sogugyna kemaýa etýär. Bir tebiýet. Ikilenji, ikilenji, enjiriň özi çerbi huny tesfiýe etýär. Enjir näme etýär? Çerbi hun. Bir adamda çerbi hun bar bolsa, enjir iýse, ana onsa tesfiýe bolýar. Päk bolýar gany. Bul iki boldy. Üçlenjisi näme? Enjir ynsanyň sinesine, kafasyna sine. Sinäni nerm etýär we içegelerem nerm etýär. Ynsanyň sinesi nerm bolmasa üsgürersiň, ni, sinebagal bolarsyň. Enjir iý ki sinäňi nerm etsin. We hemçe ynsanyň içegesini nerm etýär. Içege nerm bolmasa apendis bolarsyň. Gebe düşünmediň? Ana enjir muňa-da mufid ekeni. Törtlenjisi näme? Eger bir adam näme etse, Enjire naşta iýse naşta. Naşta diýip nahardan awal, ertir wagt bilen eger enjir iýse näme bolýar bul? Enjiriň özi hem iştaha insana getirýär hem hazmiýet bolýar. Midesine kema etýär ekeni. Hem iştaha geler saňa hem bolsa hazmiýetiň bolar. Bul tört boldy. Bäşlenje. Eger bir adam eki arryk, eý, eý, arryk, arryk. Eger semrisiň gelýän bolsa, onda naşta enjir istifade et. Ertir wagt bilen nan iýmän, enjir iýgin, lihaza sen semrirsiň, süňkleriň daşyna göş geler. Bul bäş boldy. Altynjysy näme, gara? Enjir diýer, ynsan iki enjir istifade etse, ynsanyň bedenindäki mesmum zatlar bar, zähriýat. Ynsanyň bedeninde zähriýatlar bar, ana olaram def etýär. Zähriýatlary enjir näme etýär ekeni? Def etýär eken. Bul takryban alty boldy. Ýeddilenji näme? Enjir istifade etseň jigeriň gawy bolýar. Jigeriň takwiýet tapýar. Huda pana bersin, Allah pana bersin. Bäzi insanlaryň jigeri eriýoram ni? Jigere suwam gelýär. Lakin enjir istifade etdiň jiger gawy bolup durýar. Bul takryban ýeddi hawasy. Sekizlenji insanyň hafyzasyny gawy etýär. Enjir iýen adam hafyzasy gawy bolýar, zehni gawy bolýar. Bul sekiz, dokuzlenjisi agzyňyň bedbuýlugyny gidirýär. Enjir istifade etseň agzyňyň bedbuýlugyny ýok etýär. Bulam enjiriň habasyndan. Onlenjisi näme garaň? Onlenjisi bir adamyň dişi agryýar, dişi gaty agryýar. Onda diýýär, enjiriň şerebesine, ýagny enjiri eridip, Erdip muny suw edip şu dişiň agryýan ýerlerine çal, dişiň agryýan ýerlerine, onda bulam kemaýa etýär. Dişiň agryýany sakit bolýar, imsim bolýar. Bul takryban on faýdasy. On bir faýdasy näme? Ynsan bedenine bir rakam gyzgyn gelýär käpileni, bedeniňe gyzgyn gelýär, tap gelýär, ynsanyň agzy guryp kepýär, ana şu bile enjir istifade et, hem gyzgynyňy alýar, hem suwsuzlygyňy gidirýär. Hem agzyň tebini ýok etýär kamilen. Bul on bir boldy. On ikilenjisi näme? On ikilenjisi, eger bir adamyň saçy gaçýan bolsa, saçy düşýän bolsa, saçy düşýän bolsa, enjiri eritmeli, hine etmeli, eridip, hine edip, saçyňa çalmaly, kamilen. Saçyňa çalmaly, ynsan heftede bir mertebe çalyp ýörse, onda saçy gaçmaýar, gawy bolýar saçy. Düşündiň? Enjirde takryban on iki dana hasiýet bar. Mundanam köpdür şaýat. Allah Taala ýalaýy kasam içmeýär. Wat-tin. Kasam bolsun enjir diýen daragta. Waz-zeýtun. Kasam bolsun näme? Zeýtuna. Zeýtunam bir kysym miwe. Oňadam Allah tebarek we teala kasam ýatlaýar. Ondadam bolsa sekiz dana zeýtundan hem bar, sekiz dana hawas bar eken zeýtundadam. Ha ol näme indi gara, muhtasar aýdyp gitseň, Birek şul ki, zeýtunyňam tebiýeti germ. Zeýtunyňam tebiýeti germ, çünki goýy ýag ol. I bir boldy. Ikilenjisi, bir adamyň fişary huny bolsa, fişary hun, ganyňda fişar bar, onda diýor, 15 däne enjir, ýa zeýtunyň ýapragyny bir litr suwa gaýnadyp, bir litr suwa gaýnadyp, günde nandan soň bir pyýala içse, ol ynsanyň ýaňky çerbi huny kontrol bolýar, zeýtunda-da. Zeýtunyň ýapragyny on bäş dänäni gaýnag suwa gaýnadyp, naştadan soň, nandan soň içseň, Onda çerwihunyň bazam gitjek eken. Bul iki boldy. Üçlenjisi näme? Ynsanyň bedenine huşka çykýar. Huşka, türkmende soýtar diýem şoňa. Bir rakam huşka bolup arçyryp ýörýäni, arçyryp kesmek-kesmek bolup gidip oturýar. Ana şu rakam huşka zeýtun kemaýat ýör eken. Näme? Bir kaşyk, bir kaşyk günde näme? Ertir naşta sen içersiň. Ertir nahara sen bir kaşyk şondan içseň. Bul üç boldy. Törtlenjisi, zeýtunyň özi iýseň ziddi ufuniden saklýar. Ziddi ufuni. Ufuni diýip näme? Gara bedeniň mikrubi bolmakdan. Bedeniň mikrubi bolmaýar. Bir insan bedeni ýara bolsa ne mikrubi bolýar-a? Ufunet etýär. Süňk mikrubi bolýar, göş mikrubi. Mikrubi zatdan insan näme etýär eken zeýtun? Saklaýar eken tört. Bäşlenjisi näme? Bäşlenji bazam garaň. Bir adam dişi agyrýar, dişe. Zeýtun diýýär. Eli bilen alyp dişine mesaj etsin, mesajy. Dişine etse, onda bazam diş agyrysy näme etýär? Teskin tapýar. Bul bäş boldy. Altylenjisi näme? Eý, çepbesine injiliň. Altylenjisi, bir adam iki semiz, göşlek, palwan, halýa ki arryklaýyn diýip, onda näme etsin diýýär? Onda diýýär, takryban on däne zenji, nämäni, zeýtuny, on däne zeýtuny bir şerebe suwa gaýnadyp içmeli bolýar. Şerebede muny şorda azrak duz taşlap, suwa taşlap, muny içmeli bolýar, semiz näme etýärsoň, arryklaýar ekeni. Bul takryban alty boldy. Ýedilenjisi näme? Eý, Gurak üsgülik bolýa birantada ne? Gurak üsgülik. Näme diýýär şoňa? Gök üsgülik diýýärmi? Gök dümek. Ana munýan zada zeýtun kema aýtýar. Gök dümege gur-gur üsgürip ýörse ne ýala ýalaýa. Eý, zimistanam üsgürýär, tabystanam üsgürýär. Dertleri Alla berip goýan. Ana şunýan dertdenem bul zeýtun näme ekeni? Ýani mufid ekeni. Sekizlenjisi bir adamda muşkili teneffusi bar, eý, muşkili teneffusi bar. Nefes alylan ýok. Bir ýere gitseni, gitse nefes gaýt bolup galýar. Gelse nefes gaýt bolýar. Teneffus muşkili bar. Onda diýýär näme etsin? Onda diýýär ýaňky zeýtunyň ýagyny gulagynyň götüne çalsyn ma böre mana. Gulagynyň götlerine zeýtunyň ýagyny mesaj etsin hemişe. Onda teneffusi muşkulatdan gutulýar. Teň nefes teň bolýar, nefes teňgi, ana bu zada dawa ekeni. Zeýtun gulagynyň götüne برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.